Hawa, göze barmam nähili bolar. O nähili Haçan nähili? açayım? Şomy? E, Bärde gumda kiçijek ýaly o bär. Munday. Ya sen beýikde dur. Hawa, onda galmaly bolýan gal. Hawa. Başda perhody. Perhod başladyr. Görüp bäkeliň beýtlersin. Yo degme gaýta. O bunlar ýanyp da şeýle de kal mine. Dur dur dur. Daý bu okla. Ya ejek sen men itikleýän o şeýdi o. Olmy? Sen Dur, men dur. itikleýän. Görüp aňkaýyň baryp bulaýaň. Aňrakda goýaç. Bitikdände zat bolmady. Dur perhody. Dur da şimdi. Nähili? Be dur dur dur. Dur. Bada mesele şimdi. Görýän mi? Nähili tüýşýän mi? E, Nähili? ay çok iyi ha. Yo, beýtmesi. Ay, Ya. karoç, Sen Tikleme zat şunu şöyle. Dur dur dur. Kun ştan koy şöyle. Ne? Dur. Şöyle. Dur dur. Dur şu tadı. Bu şeýle gideýin ha. Bu da şilelin durmasın, şilelin değmesin. He, degme şuna. Ştan değmesin ya, ştan. Däl Ha, ýapma Dur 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 dur. Sen de şeýle aýt ya, sen ha şeýle bak çok oda. Dur biraz dur ölmeli. Ferahot. O. Ferahot. Oklan ne? Dur oklajak ya Ferahot bırak. Day bu. Vah. Toýdaşy da guýup etdirýär. He? Toýdaşy da guýup etdirýär. Attı mı? Dur dur dur. Evet, öyle bilecek de ya. Oh! Oh. Az açylýan ýa. Açylma ýykyldan ýykyl. Vah. Ya bak dur dur. Öyle mi şey? Ben Arap Türkmen var var. Normal oldu mu? Ben Arap Türkmen. Bunun ettikler ne var ya? Tikleme abi, ne? Tikleme. Ýatasyny. Sakın gel. Boldam. Yok. Yok.